Gepleyer Azatlyk Radiosu. Bahreýniň paşasy bilen Türkmenistanyň prezidenti Aşgabatda gepleşik geçirdi. 17 martda Bahreýniň paşasy Hamad bin Isa al-Khalifa resmi sapar bilen Aşgabada bardy. Türkmen paýtagtynyň halkara aeroportuna ýokary derejeli mehmany Türkmenistanyň ministrleri kabinetiniň başlygynyň orunmasary we ýurdun daşary işler ministri Reşid Meredow garşy aldy. 18 martda Bahreýniň paşasy Hamad bin Isa al-Khalifa bilen Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň arasynda gepleşikler geçirildi. Aşgabatyň Ogulhan köşkleri toplumyny iki ýurdun döwlet başlyklarynyň arasynda geçirilen ýokary derejeli ikijak duşuşyklardan soň taraplaryň resmi delegasiýalarynyň gatnaşmagyna giňeldiren gepleşikler geçirildi. Türkmenistanyň prezidenti Bahreýniň kompaniýalaryny Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçiriji taslamasynyň guruluşyna gatnaşmaga çağırdy. Türkmenistan bilen Bahreýniň döwlet düzümleriniň we kompaniýalarynyň arasynda 11 sany özara düşünşmek boýunça memorandumy Bahreýniň Gulf Petrochemical Industries Senagat kompaniýasy bilen Türkmenistanyň Türkmengaz hem de Türkmenhimya döwlet konsernleriniň arasynda 2 sany ýaşyrynlyk hakyny ulalaşygy özara düşünşmek hakynaky memorandumlara şeýlede Türkmenistanyň hökümeti bilen Bahreýniň hökümetiniň arasynda diplomatik gulluk we ýürüýte pasportlarynyň eýelerini viza talaplaryndan özara boşatmak hakynaky ulalaşyga gol çekildi. Iki ýurdun şu döwlet düzümleri özara düşünşmek boýunça memoranduma gol çekdiler. Merkezi banklar, sport we ýaşlar ministrlikleri, bilim ministrlikleri, Sowda senagat edaralary, Türkmenistanyň hem de Bahreýniň hökümetleri şu uğurlar boýunça hyzmatdaşlyk etmek wagtda özara düşünşmek memorandumuna gol çekdiler. Elektron hökümet, syýahatçylyk, transport, medeniýet, dinanlaryň işleri. Gol çekilen bu ulalaşyklaryň iş ýüzüne getirjek bähbetleriniň türkmen halkyna gönüden göni nähili oňyn täsir ýetirjegi ma'lum näl. Türkmenistanyň döwlet mediýasy Arap dünýäsiniň Türkmenistana gyzyklanma bildirýändigini aýdýar. Bahreýniň paşasy Hamad bin Isa al-Khalifa Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň çakylygy bilen Aşgabada bardy. Türkmen prezidenti Bahreýniň paşasyny bitaraplyk ordeni bilen sylaglady. Türkmenistan bilen Bahreýn paşalygynyň arasynda diplomatik gatnaşyklar 1995-nji ýylda ýola goýuldy. Adatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjaklygyna kepillik etýäris. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde habarlaryň gündäligi bilen men Şaýmerdan Gulumrady Kabuldan. Demirgazyk gün motor Awganistanyň Badygy welaýatynyň Balamurgap etrabynyň Marçak adly septini Taliban jeňçileri basyp aldy. Şonuň netijesinde Marçak septiniň ýaşaýjylarynyň onlarça maşgalasy Türkmenistana tarap bosup geçmäge mejbur boldy. Awganistanyň Gorunmak ministrligi Badygy welaýatynda 68 serhetçi esgerleriň Talibanlara ýesir düşendiklerini tasdiklady. Marçak septinde Awgan serhetçi güýçleriniň 200 goly esgerleri bardy. Şolardan 100den gurragy Türkmenistanyň serhet ýakasyna sygynypdy. 70 golynyň Talibanlara tabin bolandygyny Badygy welaýatynyň gubernatorynyň medbugat wekili Cemşit Şahabi hem aýdypdy. Awganistanyň Milli Mejlisining ýokary palatasynyň agzasy senator Muhammed Enwer başlygynyň aýtmagyna görä, Marçak septinde Taliban söwüşçiler bilen Awgan serhetçi güýçleriniň arasynda uruş bolupdyr. Şu sebäpden Marçak septiniň 150 üýlisi Türkmenistana tarap gaçyp geçipdir. Şun mundan öň Badygy welaýaty Marçak obasynda Taliban gruppasy bilen hökümet goşunlarynyň arasynda uruş boldy. Şu uruş sebäpden Marçak obanyň ýaşaýjylary uruşdan gorkup 150 sanak maşgala, çağalar, aýal maşgalalar, erkekler, ýaşullar gaçyp Türkmenistanyň serhediniň boýuna gaçyp bardylar. O otaýda Türkmenistanyň serhetçileri olara 5 günden beri nahar berip, çay suw berip sakladylar. 5 günden soňra Marçakly maşgalalaryň Hirat welaýatynyň Turgundy benderine getirilendigini senator Muhammed Enwer başlyk aýtdy. Şu eden kömek üçin senator Muhammed Enwer başlyk Awgan hökümetiniň we halkynyň adyndan Türkmenistana minnetdarlyk bildirdi. Awganistan hökümeti adyndan, tutuş Awganistan halkynyň adyndan Türkmenistanyň prezidentine ören minnetdarlygymy bildirýän. Dogrudan Türkmenistan şu öz betaraplygyny saklap, ýeneden bir gözek görkezdik Türkmenistan Awganistanyň iň gowy goňşusy bolanyny bildirdi.
Marçakda yaşayan Türkmenlerin il yaşlılarından biri Hacı Hanım Muhammed'in aýdyşyça Türkmenistana bosup geçenlerin arasında çağalaram bolupdyr. Näsag çağalaryň saglygyny Türkmenistanly lukmanlar bejeripdir. Şu çağalaryň içinde kesellerim var eken olary tedawi edip 3 gün 4 gün olary nam suw berip bäri Uwanistana garşy tapşyrdylar. Türkmenistana barıp sygynan marçaklylaryň sanynyň 300den gurak bolandygyny Hacı Hanım Muhammed bildirdi. Türkmenistana baralaryň aglabasy çağa we ayallar bolupdyr. 300'ün içinde Türkmen soň ýarysy şu çağa ayal bolmaly, 150'si soň çağa ayallar, hatta son çok ýaňy bolan çağalaram bar eken içinde solaram nasaglap kesellen ekeller, solardan Türkmenistanyň tebii kömekleri, zeruret owalýalary gelip kömek getirirler. Solary sag aman şükür Hudaýa tedawi bolan şo ýanda. Talibanlaryň basyp alan ýerlerinde halkyň gynamalara duçar edilýändiklary aýdylýar. Ýöne marçak sebäbinde Talibanlar halka azar bermendir. Ahullar we il ýaşlylar jeňçiler bilen gürleşdi we ara düşdi diýip marçak eliniň ýaşlylaryndan biri Hacı Hanım Muhammed Azatlyk radiosyna aýtdy. Häzirlikçe şükür Hudaýa mana mevlüt sahyplar, aksakallar ortaga girdiler. Olaňam bärde tidatlary häzirlikçe azaldy. Şükür Hudaýa bilen bazarlaryny, dukanlaryny açyp oturýarlar. Haýsy bir açy kopy ýok häzirlikçe. Mana ýeniden şu ersoraga garşy uğrajak bolup dursa ýeniden bar ýakynlyň görjek müşküllerini, zatlaryny, näme gep, näme gurrun bar şoň mesullary bilen gurrunlaşyp baryp näme gurrunlary bar. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk radiosu ses habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkmenistanyň paýtagtynda ýaşaýyş çağalaryň girelgelerinde ýiten çağalar baradaky bildirişler wagtal peýda bolýar. Çağalaryň suratlary ýerleşdirilen we habarlaşma üçin maglumatlar görkezdilen. Bu bildirişler adatça girelgelerde atylýar we poçta gapyrjaklarynyň golaýynda goýulýar. Ýeten çağalar baradaky bildirişler sosial media ulgamlarynda hem duş gelýär. Ilkinji nowatda Türkmenistanda meşhur bolan IMO ulgamynda. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary we söhbetdeşleri bu problema paýtagtyň köpçülikliğin ýerlerinde hem gabat gelýänligini aýdýarlar. Teke badarda elinde kıcacık gıydyň suratyny tutup ýeten gıydynyň nirededigini anyklamakda kömek soraýan zenany bir näçe edip gördüm diýip hadyryň efirde tutulmazlygyny soran Aşgabatyň ýaşaýjysy aýdýar. Türkmenistanda ýeten çağalaryň sanyna degişli resmi statistika köpçülüge ileterli däl. Ýurdun habary beriş serişdeleri hem bu meseleni gozgamaýarlar. Azatlyk radiosyna bu problema barada Aşgabatyň polisiýasyndan we häkimliginden resmi kommentariýa almak häzirlikçe başartmady. Emma bildirişlerden soň çağalaryň tapylmagyna degişli şowly wakalar ma'lum boldy. Azatlyk radiosu käbir bildirişlerde görkezdilen telefon nomerleri jaň edip, olaryň biri boýunça çağanyň geçen ýyl tapylandygyny anyklady. Türkmenistanda çağalaryň ýitmegine degişli ýagdaýy suratlandyrýan sanlar halkara guramalarynda hem ýok. Şu gün maşgalalaryna dolanmadyk çağalaryň problematy halkara derejesinde agyr mesele öwrüldi. Diňe resmi taýdan hasap alynan wakalara görä tutuş dünýäde ýeten çağalaryň sany bir näçe milliona ýetýär we ol ýyl-ýyldan artýar. Ýeten çağalary gözleýän merkezleriň halkara guramasynyň maglumatyna görä 2018-nji ýylda Birleşen Ştatlarda 424 000 çağa ýetipdir. Hindistanda 96 000 çağa, Britaniýada 65 000, Kanadada we Orsiýetde 45 000 çağa ýetipdir. Problemanyň öňüni almak üçin dünýäniň köp ýurdunda enatalara we çağalaryň howpsuzlygy barada ýygyderli maglumat berilýär. Şeýle-de ýeten çağalary gözlemek işine meýletinçileri çekmek işi mahabatlandyrylýar. Türkmenistandan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgerýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň.